Kiprde agacı kakan türkmen migranty agyr ýagdaýda. Kipr Türk polisiniň metbuada beren beýannamasynda sürüp barýan ulowy bilen ýol helakçylygyna uçuran 25 ýaşyndaky türkmenstanly migrant Çarykuly Açylowyň keselhanadaky agyr ýagdaýynyň dowam edýändigine ün çekilýär. Beýannamada aýdylyşyna görä, waka 5-nji ýanwarda giýje sagat 23:30 töwereginde Nikasiýanyň Göňeli diýen ýerine bolupdyr. Güzelýurt tarapyndan Nikasiýa ýeňil awtoulowy aşa gaty sürüp barýan türkmenstanly migrant Çarykuly Açylow birden ünsü bölünen sebäpli ýoldan çykyp hurma agagyny kakyp awtoýol helakçylygyna uçurapdyr. Wakada türkmen migranty Çarykuly Açylow gaty agyr ýaralanypdyr. We Nikasiýadaky doktor Burhanettin Nalbant ogly adynaky döwlet keselhanasyna äkedilipdir. Keselhana çeşmeleri ýeňil awtoulow bilen agajy kakan türkmen migrantyň sag uýluk, sag çekke we sag özüniň hanasynyň süňklerindäki döwük genjik sebäpli ýörüýte gözegçilik aslynda tutulýanyny habar berýär. Kıbrıs 724 adlı internet neşri bolsa 25 ýaşyndaky türkmenstanly migrant Çarykuly Açylowyň agajy kakan ýeňil awtoulowynyň tanaryaly bolmanlygyny we onuň ulowynyň içinden zordan agyr ýaraly ýagdaýda çykarlandygyny ýazýar. Agyr ýagdaýda keselhanada ýatan türkmenstanly Çarykuly Açylow Kyrny Pilişleri adly towukçuluk firmasynda zähmet migranty bolup işleýär ekeni. Gepin erdişine görä ýatlamaly bolsa, Kipriň türk metbuatynda türkmen migrantlarynyň gatnaşmagyna bolýan ýol helakçylikleri barasynda soňky wagtlarda ýygyderli ýagdaýda maglumatlar çykmaga dowam edýär. Mundan owul ötün ýylyň 23-nji noýabryna geçirilen kaziýet diňlenşiginde Kiriniýanyň agyr jeda kaziýetiniň başlygy Fadıl Aksuwnyň geçen ýylyň 9-njy iýulunda Girna Alsanjak awtoýoluny türkmen migranty Azamat Rejepowyň ölümini Nurmurat Mehmetgulyýowyň agyr ýaralanmagyna sebäp bolan awtoýol helakçylygyny awtoulowy süren türkmen migranty Rüstem Hudaýberdiýewi ätiýaşsyzlyk we dykkatsızlykdan adam ölümine sebäp bolmakda aýyplap, ony 3 ýyl 10 aý türme tutsagylygyny höküm edendigini ýazypdy. Beýleki tarapdan Demirgazyk Kipr mediasyna çykan habarlarda 8-nji awgustda Nikasiýada ulow sürüp barýaka özünden gidip ýol helakçylygy hadisasyna sebäp bolan we ýanyndan neşe maddalar tapylan türkmenstanly migrant Ygtyar Hemraýew baradaky derňe işiniň dowam edýändigi ýatladylýar. Haber Kıbrıs neşri bolsa, Kermiýada täze ýylyň öň ýanynda 30 dekabrda 32 ýaşyndaky Şamrat Daşkynow adly türkmenstanly migrantyň aşa içkili ýagdaýda sürüp barýan ýeňil awtoulowynyň agdarylyp togalanmagy sebäpli ýol helakçylygyna uçuranlygyny, ýöne oňa hiç gelişikes ýetmändigini habar beripdi. Neşir ýurtda şeýle aşa serhoş ýagdaýda ulow sürene ilkinji gezek duş gelen Kipr Türk polisiniň aýag üstünde durup bilmeýän türkmen migranty Şamrat Daşkynowy desine göz astyna alanlygyna hem aýratyny çekipdi.